Здравствуйте, дорогие туркменистанцы! Salam, hurmatly watandaşlar! Как вы видите, мы находимся в здании ООН. За 30 лет ни один представитель из неправительственных организаций в здании ООН мы не видели. Также не видела я никого из тех людей, которые были за рубежом. Дорогие туркменистанцы, я обращаюсь к вам. То, что у нас есть статус нейтралитета, это не значит, что этот нейтралитет дан для одной семьи, для клана Бердымухамедова. Это не значит, что это только они будут им пользоваться для прикрытия своих коррупционных схем. Народ Туркменистана, вы должны говорить, чтобы ваш голос был услышан здесь. А он будет услышан, потому что здесь уже находимся мы. И мы не дадим диктатору, а скорее диктаторам управлять так, как они хотят, всем народом Туркменистана. Мы не дадим вам превратить людей в рабов. Мы не позволим этого делать. Народ имеет право. Halkyň haky bar. Salam hormatly watandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Görşüňiz ýaly biz Birleşen Milletleriň Guramasynyň sessiýasynda. Biz bärde şu dünýe boýunça näme meseleler bolsa, näme kynçylyk bolýan bolsa, nirde hak, hukuk, azatlyk meseleleri barsa çözülýän ýeri, çözülýän soňky nokady şu. Emma görşüňiz ýaly şu taýda-da hana Türkmenistanyň oturýan ýeri. Syn ediň şulara. Ýekeje adam görmersiňiz. Hol plas çagaşyny asan bolýarlar-da gidýärler, ho bazarda aýlanyp ýörler. Ýöne ýaňky Ýuliýaň aýdyşy ýaly şu taýda näçe ýyllap baram bolsa şu tak ýekeje Türkmenistan raýatlary gelip halkyň azatlygy, hak-hukuklary barada gürrüň eden ýeri ýokdur. Indi nesip bolsa biz bärde şu näme mesele bolsa, näme kynçylyk bolsa halkyň kyn güni ýene-de gelip şu taýda orta çykarlar. Indi ýaşyrara zat galan däldir. Indi biz başga hili gürleşeris. Halkyň haky bar. Narod imeýit prawa. Halal ýola, azat ýola atlanalyň-a, atlanalyň.